Dostum bir gün saklap durar da şuna nahar towlaýyn. Bir gün saklap durar. Ýeňiş boldy. Başyna sıkarsa soň Ýegen başlady da. Al göze göreş görün göreş. Şu tutup duran dört oğlanam ýaňky tekkiz oğlanın taýy şular. Janly hünarlyň oğlanlaryna. Aňyrky gök maýka bollara ak maýka şamaky. Bäki gök maýka. Kırılmış kara maýka. Gök Ay boya bak. Tamam. Täze durmuş, täze durmuş. Çatdan. Çatdan mı? Ýygyny görmeden. Ýyl huldu keýene. Ana han diklenin diklenin. Çamlı. Arslan diklenin hani. İkiňe gowy pälwan diklenin hani. Emeledir. Hawa tomaşa verin ýaşullara. Aýtdym men otur diýdim. Hana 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 hana. Hana hop. Hop. Hop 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 hop. Ha ha ha. Ha ha ha. Kılıç. Kılıç çamlı gözün aydın. Dem alıyorum. Hawa. Berekella pervallar, berekella. Hawa, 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 hawa. Hana, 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 hana. Emeledim yiğitler, emeledim. Kılıçtan korkan oğlu yüzümü tayinlap ettim. Oğluktan da kualtıva da fazla. Evet, yalnız.